Balam. Näme? Size sadikde näme berýäler? Kaka berýäler. Ýene näme berýäler? Kompot berýäler. Wah, saňa döneýin, balam. Balajygym. Ha. Sadikde näme öwredýäler size? Aýdym öwredýäler. Nähili aýdym? Gülälегim, elimde bälegim, Musydan tapan Lakga balygym sag bola! Saňa döneýin ony kim aýdýar? Nury Kasoý aýdýar. Sen kasoý nä bilýäň? Hemmejigem bilýän Nury Kasoýy. Başga aýdym bilýäňmi? Bilýän. Gyzlaý göteriň şanlygy, a-a, baýyň göteriň şanlygy, a. Gyzym ony kim aýdýar? Il aşadoý diýip aýdýar. Näme üçin aýdypdyr? Şanlygy göterip bilmändi. Başga aýdym bilýäňmi? Bilýän. Nähili aýdym bilýäň? Indiski bilýän. Hany şu oturanlara aýdyp ber. Gyz bala oglana men seni söýýäýin diýýär. Oglanam menem seni söýýäýin diýýär. Gyzam sen meni näme üçin söýýäň diýýär. Oglanam bilemok bilemok diýýär. Gyzam onda sende wapşete kelle ýok kelle ýok diýýär. Öşlelem bala Eje, suwuň içinde-de söýüşýärler, dagyň üstünde-de söýüşýärler, ýorganyň aşagynda-da söýüşýärler, oduň içinde-de söýüşýärler, krowatyň aşagynda-da söýüşýärler, krişada-da söýüşýärler, hemmejik ýerde söýüşýärler-ä. Eje, sen şu ýaşyňda söýgini näbilýäň? Eje, özleri ogşaşýarlar-a. Kimiň özi ogşaşýar? Indişki kinoda ogşaşýarlar şeýdip. Bes et diýdim men. Başga aýdym bilýäňmi? Bilýän. Aýdyp ber. Tulgaý dolanaý, saba boldy. Ah, Tulgaý dolan saba boldy. Ony kim aýdýar? O Ýazgül daýzam aýtýar. Daýzalaň köpeltip meni masgara edip durma. Äý, toýmanda ýow. Sen näme näbilýäň şu ýaşyňda sen? Entek sadalykdan zyýan çeken ýok. Sada bolsun ogul bilen gyzyňyz. Geçsin ýazlaryňyz hereket bilen. Bereketli gelsin tylla güýzüňiz. Hemişelik törüňizde guralan. Ýumşak sallanjagyň ýatmasyn bady. Saçagyňyzda çörek duz haltada duz öçmesin ojakda ojaryň ody. Öçmesin ojakda ojaryň ody. Mähribanlar, her kimiň öýünde çaga gülküsi, çaga agysy ýaňlanyp dursun. Çagajyklar biziň aramyzda bolsunlar. Mähriban käbeler, aramyzda käbelerem bar. Size döneýin. Siz ýaşaň. Siz garramaň biz garraly. Size baş egýän. Saňa ynam bilen ýylgyryp bakdym.